Türkmenistan hazır üstü gaz geçirici taslamasyny ýene gün tertibine getirip, bu uğurda Ýewropaly hyzmatdaşlary bilen özara gatnaşygy dowam etdirmäge taýýardygyny aýtdy. Bilermenler Aşgabat bu mesele boýunça gysagly herekete geçmese, onda bu taslamanyň düýbünden amala asman biljekdigini duýdurýarlar. Türkmenistanyň öz gazyny Ýewropa aktyrmagy mümkinçilik berjek taslama, gaýtadan açyk gyzyklanma bildirip başlamagy görnüşinden Russiýanyň Aşgabat, hususan da onuň energiýa resurslary babynda dızmaçlyk görkezýändigi aýdylýan döwrüne gabat gelýär. Ukraina garşy esassız urşy alyp barýan Moskwa halkara sanksiýalaryndan soň özüniň gaz eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak boýunça tagalla edýär. 10 awgustda Türkmenistanyň hökümet başlygynyň ornbasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow Aşgabatyň hazır üstü geçirjisine diňe bir ykdysady ýa sowda esaslanýan taslama hökmünde däl. Eýse, energiýa serişlerini öndürjüleriň, sarp edijileriň we daşaýjylaryň bähwitleriniň we peýdasynyň deň tutulmagy esasında global energiýa howpsuzlygyny we durnuklulygyny üpçün etmek boýunça esasy şert hökmünde garaýandygyny bellidi. Türkmen baş diplomaty Abazadaky Hazar deňizi paraxçylyk we dostluk deňizi maslahatynda eden çykyşynda Hazaryň hukuk durumu boýunça konwensiýanyň kabul edilmeginden bäri 5 ýyl töweri wagt geçen bolsa da, bu uğurda göze ilerlik netijeleri nyktap bilmeýändigini hem sözüne goşdy. 2018-nji ýylda Gazagystanyň Aktau şäherinde ylalasylan bu konwensiýada şol sanda hazır üstü taslamasynyň çekilmegi bilen iltisikli kanuny ýagdaýlar hem bellenip geçilipdi. Türkmen häkimetleri soňky bir aýyň içinde uzak wagtdan bäri gurruňy ýatan hazır üstü taslamasyny ençemegede gün tertibine getirdi. Resmi ýagdaýda bular ýurduň ýalňyç eksport uğurlaryny köpeltmek tagallalary bilen düşündirilýär. Ýönetimçiler munyň hazır üstü proýektini oňlaman gelýän Russiýanyň Türkmenistan, esasan hem onuň energiýa serişleri babynda gyzyl çyzygy geçen bolmagynyň mümkindigi bilen düşündirýärler. Ýogsa, Moskwanyň Ukrainadaky urşundan soň Türkmenistan Russiýa bilen siýasy arenada has ýakynlaşdy we ony özüniň strategik hyzmatdaşy atlandyrdy. Türkmenistanyň energiýa pudugyny ýakyndan izarlaýan energiýa howpsuzlyk meseleleri boýunça bilermen John Roberts goloýdy Türkmen resmiýetleriniň Moskwanyň Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstü bilen Rus gazynyň eksportyny artdyrmak meýillerini alada bildirmegine ünsü çekdi. It is very, very striking because the language used by the Turkmens bu juda we juda geň aldyrjy boldy. Sebäbi türkmenleriň bu beýanatda ulanan diline üns bermeli. Onu türkmen tarapy Russiýanyň, Gazagystanyň we Özbegistanyň gatnaşmagynaky üç taraplaryň gaz birleşigi diýilýän boýunça öýde bilen geňeşmeleriň geçirilmänligini, bu çemeleşmäniň öýde üçin düşnüksiz we kabul ederliksizdigini aýtdy. Aşgabat bunyň halkara hukugynyň kadalaryna çaprazlygyny hem belledi. Bulary aýtmak üçin hakykatdan hem ören agyr dil ulanyldy. Bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň Russiýa babatyny ören uly bir aladasynyň bardygy anyk, emma munyň takyk nämedigini aýdyp biljek däl. Emma türkmenler häzirki wagtda ruslardan juda we juda nägile. Beyond that, what the specific concern is, I do not know. But they are clearly very, very unhappy with Russia at the moment. Deep Roberts 15 awgustda azatlyga gurrun berdi. Seýlede Aşgabatyň hazır üstü taslamasy boýunça beýanatlaryny ýygyrmlaşdyrmagynyň hem bu aladalar bilen bagly bolmagynyň mümkindigini sözüne goşdy. But it is possible, indeed it is probable that the two are connected. Türkmenistan hazır üstü taslamasy arkaly Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýa, ondan aňry hem Ýewropa ýurtlaryna ýylda 30 milliard kubmetr tebii gaz eksport etmäge isleg bildirip gelýär. Ýöne energetika ekspertleri häzirki bar bolan gaz geçiriji infrastrukturalary bilen munyň mümkin däldigini, üstesine köp mukdarda türkmen gazyny Azerbaýjandan aňry Ýewropa iýermek üçin täze gaz geçirijilere zerurlygyň bardygyny aýdýar. Galy bersede bu taslamanyň bir tarapy bolmaly. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew milliardlarça dollara durjakdygy çaklanylýan bu proýektiň mali meselesine hem üns çekdi. 21-nji iýulda eden çykyşynda ol taslamany maliýeleşdirjek taraplar mälim bolmazdan onuň durmuşa geçirilmegini sorag astyna aldy. Munyň bilen baglylykda
Türkmenistanyň özünün öňe sürýän hazırüstü taslamasy boýunça gysgaly herekete geçmesi, onda Aşgabatyň Ýewropanyň energetika bazary ugrundaky bäsleşikde ýyda galjakdygy duýdurulýar. Amerikanyň Aşgabatdaky ozalky ilçisi häzir Trans-Caspian Resources başlangyjynyň esaslandyrjylarynyň biri we egindes başlygy Alan Mustard. Egerde Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň gazyň alternativ çeşmelerini tapýança hereket edip başlamasy, onda hazırüstü gaz geçirici proýektiniň durmuşy ukypsyz boljakdygyny aýtdy. Masterdyň bu wagtda mümkinçilikler penjeresiniň barha ýapylýandygy baradaky bellikleri 14 awgustda Azerbaýjanyň Trend neserinde çap boldy. Ol hususan da Arkadag şäheriniň gurulşyna milliardlarça dollar çykaran Türkmen hökümetiniň Kaspidaky diýişlilikdäki kiçi turba geçirici proýektini maliýeleşdirmäge ukyplydygyny hem belläp geçdi. Emma bu ýerde gurrun doly hazırüstü gaz geçirici proýekti barada gitmeýär. Munyň deregine Azerbaýjanyň Azeri, Çirak, Güneşli, Avsor gaz ýataklary bilen Türkmenistany degişli Banka Livanowa gaz ýatagyny birleşdirjek tepleji turba barada gurrun edilýär. Bu proýektiň bahasynyň 400-600 milyon dollar ağırlığında boljakdygy çaklanylýar. Türkmenistan şeýle-de Norlun akıllı şäher gurýar. Onuň bahasynyň 4,18 milyard dollar boljakdygy çaklanylýar. Yarım milyard dollarlyk geçirici proýektiniň bahasy gurrunsyz Türkmenistanyň maliýe mümkinçilikleriniň çägine ýerleşýär. Bu proýektiň getirjek girdejileri göz öňünde tutulanyny bu oýlanşykly ýatyrylan sermaýe bolardy. Deep Trend neseri Masterdyň sözlerini getirýär. Energiýa bilermeni Robert bu gurrunga giden proýektiň oňoýly netijeleriniň bolup biljekdigini, emma Türkmenistanyň bu ugrda oňoýly beýanatlar bilen birlikde oňoýly herekete hem geçmeginiň zerurdygyny anyktady. Ol Aşgabat häzir pursady elden gidirse, onda hazırüstü proýektiniň umuman galyp biljekdigini duýdurdy. I think that's pretty true, yes. And there's a reason for this. Europe is doing two things, facing two problems simultaneously. Munyň öz sebäpleri bar. Ýewropa häzir bir wagtda iki mesele bilen ýüzbeýiz bolup dur. Bularyň birincisi Rus prezident Vladimir Putiniň Ukraina çolup uruşy başladandan soň Ýewropada dören gaz ýetmezçiligi bilen bagly. İkincisi hem klimatyň üýtgemegi sebäpli ziýanly ýangyşlaryň garşylanmagyny azaltmak meselesi. Energiýa çeşmesi hökmüne gaz ulanmak tendensiýasy gitdigiçe petelýär. Bu ýagdaýlarda Türkmenistan ýaly täze 3-nji Ýewropanyň energetika bazaryna girmekçi bolsa, ol muny edil häzirki pursat amal etmeli. If a new supplier, such as Turkmenistan, wants to come in, it needs to come in now. Deep Roberts azatlyk bilen söhbetdeşlikde belledi. Käbir ekspertler asliýetinde Türkmenistanyň hazırüstü taslamasynyň amala aşmagyna gyzyklanma bildirmeýändigini, munyň deregine bu barada gurrun edip halkara arenasynda özüniň aktuallygyny saklamak isleýändigini aýdýarlar. Türkmenistan häzirki wagtda özüniň daşary ýurtlary iwerýän mawy ýangyjynyň agrymly bölegini Xitay ugru boýunça eksport edýär. Şu ýyl 2003 töwre Türkmenistanyň Mukaddes Mekke şäherine haç pardyny berjaý etdi. Wadat mahalaradan çykan bir türkmen ziyaratçysynyň jesedi Saudy Arabistanyna galdyryldy. Maru welaýatynyň bolan bir ýaşaýjy haç pardyny berjaý edýän mahaly şeytan daşlama çäresinde tıknışık zirarly aradan çykypdyr. Onuň jesedi Saudy Arabistanyna galdy. Diýip Azatlyk radiosynyň ahal welaýatyna çeşmesi habar berdi. Türkmenistany ziyaratçylar Mukaddes Mekke şäherine uğramazdan ozal saglyk barlygyndan geçirilýärler we ziyarat pursatyny ýüze çykyp biljek türlü ýagdaýlar boýunça käbir borçnamalar öz üstüne alýarlar. Meselem Türkmen raýaty haj ziyaratyny berjaý edýän mahaly aradan çyksa, onuň jesedi Türkmenistana alınıp gaýdylmaýar. Onuň jesedi Mukaddes topraklarda galýar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti ýylyň 1-nji hepdesine nobatdaky haç mewsimine 2312 san Türkmenistanyň ziyaraty ýerilýändigini eglan etdi. Munyň ýa-da Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 22-nji iýun 15-nji iýul aralygyna 289 ziyaratçyny Saudy Arabistanyna ýebermek barada karara gol çekdi.
we Türkmen Hava Yolları Agentligine öz çykdyjylarynyň hasabyna ziyaratçylary Saudi Arabistany ekidip getirmegi tapşyrdy. Şeýle-de şu ýyl Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 29-30 iýun aralygyna haç pardyny berjay edýän Türkmen wekiliýetiniň agzalaryna ýol boşlyk edip mukaddes Mekke şäherine saparda boldy. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri Mekke'de aradan çıkan Türkmen ziyaratçysynyň ökbali barada habar vermedi. Bu ýyl Türkmenistanyň haç pardyny berjay etmek üçin Saudi Arabistany ýiberilen adamlaryň sany öňki ýyllar bilen deňeşdirilenden 9 esse töwereg köp boldy. Saudi häkimetleri her ýyl haç mevsiminde musulman ilatynyň sanyna laýyklykda ähli ýurtlara kwotalary bölüp berýär. Saudi Arabistanyň statistika maglumatlaryna görä şu ýylyň haç mevsiminde 1.800.000-den gowrak ziyaratçy hasap alındy. Şeýle-de Saudi resmiýetleriniň 29-njy ýylyna beren hasabatyna görä 2000 töwereg ziyaratçy aşa ıssy howadan ejir çekdi. Howanyň temperaturasy ziyarat döwrüne Mekke şäherine 48 gradusa çenli ýokarlandy. Ýöne Saudi resmiýetleri aradan çykan adamlaryň sany barada hasabat vermedi. İran medeniýeti ýylyň başyna haç ziyaratynyň dowamyna 22 İranlynyň aradan çykanyny habar berdi. Soňky 10 ýylyň içinde köp sanly adam ýetkileri hasabalynan iň pajagaly haç mevsimi 2015-nji ýylyň sentýabryna boldy. Şonu Şeytan daşlama çäresiniň dowamyna ýüze çykan dyknaşykda 2411 ziyaratçy aradan çykdy. Saudi resmiýetleri şonu ilk başda ölenleriň umumy sanyny 717 adam hökmüne hasabat beripdi. Saudi Arabistanyň haç resmiýetleri köplenç halatda haç mevsiminde mukaddes topraklarda aradan çykan adamlaryň jesetlerini ýurduna gaýtaryp bermeýär. Ölen adamlaryň şol ýerlerde jaýlanylmagy guramalaşdyrylýar we haç ýa-da umra ziyaratyny ölen adamlar şehit hasaplanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri soňky ýyllarda Türkmenistanyň ila tarasyny İslam dinine bolan umtylşlaryň we meýilleriň köpelýändigini habar berýärler. Ýagdaýdan habarly çeşmemde şu ýylyň haç mevsiminde ziyaraty bilen adamlaryň arasyna dinan maşgalalaryň erkek adamlardan has köp bolanyny habar berdi. Şeýle-de şu ýyl haç ziyaratyny ýebilen adamlaryň arasyna Sunugat sahnasynyň tanalan wekilleri şolsany Käbir Wäşlere Marekeni Türkmenistanyň döwlet telewizionine aşyrda lakam bilen tanalýan Wäşi Aşyrmurat Gurbanow hem haç ziyaratyny berjay eden Sunugat işgärleriniň hatyryna giripdir. Azatlyk radiosynyň çeşmesi haç ziyaratynyň dolanan adamlaryň zemzem suwy mukaddes Qur'an kitaby ýa-da tesbiyara sowgatlykları getirenliklerini olaryň el goşlarynyň Aşgabatyň Howa mendiline gümrük gulunyň işgärleri tarapyndan jikmejik barlananyny habar berýär. Haç ibadaty İslam dininiň 5 şertiniň biri bolup mümkinçiligi bolan adamlar üçin adynyň bir gedek haç ziyaratyny berjay etmek farz hasaplanýar. Paýtagtyň awtolog ýollan kärhanalarynyň biriniň işgäri elektrik togundan helak boldy. Pajagaly ýagdaý 30-njy mikroraýonda ýüze çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu ýagdaýyň jekmejekliklerini anyklady. Bu betbaxtçylyk 4-nji awgust awtolog ýollan kärhananyň işgäriniň müşteriniň transport serişdesini arassalan pursadynda ýüze çykypdyr. Habarçynyň sözlerine görä 22 ýaşly adam agyr azapda ölüpdir. Ol ýene bir masyny ýuwup turdy we onuň tigirlerini gaýtadan has gowrak tüpürmek üçin ayak ýalaňaç boksa girdi. Ýuwup duran wagtynda bir zat boldy we ony elektrik togunyň güýçli zarbasy urdy. Ol uzak wagtlap aýylygan çykyrdy. Ýöne başga işçiler aljyraňy ýagdaýda enjamyň elektrik üçünçiligini wagtynda üçürüp bilmediler. Beden deformasiýa boldy we garaldy. Onuň gözleri hanasyndan çykdy. Dip habarçymyz şaýatlara salgylanyp gurrun berdi. Habarçylar merhumyň adynyň wepadygyny, onuň ýyzynda aýalynyň we çagatynyň galyndygyny anykladylar. Maşgala ikinji çagatyna garaşýardy. Helakçylygyň bolan ýeri awtolog ýowyan kärhanasy Aşgabatyň 30-njy etrapçysynda ýerleşýär. Betbaxtçylykdan soň wakanyň bolan ýerine dürli gullukların köp sanly wekilleri barypdyr. Hususy kärhananyň eýesi tutsak edilipdir, enjamlar alınıp gidilipdir we awtolog ýowyan ýeriň jaýy möhürlenipdir. Çeşmeleriň biriniň bellemegine görä bu betbaxtçylyk işgärlerde esasy howpsuzlyk bilimiň we howpsuzlyk endikleriniň ýokdugyny görkezýär. Awtolog ýuwyan kärhananyň öňki eýesi hakyna tutulan işgärlerden işlemek üçin öz hasabyna rezin ädik satyn almagy talap edipdi. Häzirki eýesi awtolog ýuwulýan ýeri kämilleşdirdi we daşky görnüşini gowulaşdyrdy. Näme üçin tok näsalygy ýüze çykdy we muňa eýesi günäkärmi bu näwelli? Dip çeşme edýär.
Baytaktın hususi kärhanalarynda elektrik awzallarynyň barlyklary we hopsuluk düzgünleriniň berjay edilmeginiň gözegçiligi ýygyderli geçirilýär. Köp sanly barlyklar we awtologlary uýan hem awatlayan kärhanalaryň ýapylmagy barada birnäçe habar berilipdi. Habarçylar ýurtda awtolog ýuwmak we awatlamak bilen meşgullanýan möňlerçe kärhananyň bardygyny habar berdi. Resmi statistika eleterli däl. Türkmenistanda awtolog ýuwmak hyzmatlaryna uly bildirilýär. Sebäbi polisiýa ulug eýlerine transportyň hapalygy sebäpli ýygy-ýygydan jerime salýar. Awtolog eýleri bolsa gumly we tozanly ýurtda ýollaryň hem hiliniň pestigi sebäpli uluglary ýygy-ýygydan ýuwmaly bolýanlygyny aýdýarlar we esasanam o ýerlerinde azajyk ýağışdan soň hem ýollaryň batga öwürlýänligini belliýärler. Bu aralyk Taşgabatda elektrik togunyň urmagy zerarly helakçylikli ýagdaýlar wagtal ýüze çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna ma'lum bolan hadisalaryň arasynda diňe bir adamlar däl etem haýwanlar hem elektrik togundan helak bolýar. Hususan da garaşsyzlyk selgähindäki çüwdürümleriň golaýynda elektrik semleriniň izolýasiýasy bilen baglanyşykly problemalar mundan birnäçe ýyl ozal atlaryň ölümine sebäp bolupdyr. Habarçylar hatda itleriň de daşarda gezelençe diýen wagtynda çıraly sütünlere golaýlanda elektrik togunyň urmagy sebäpli ölýän ýagdaýlary barada habar berdiler. Türkmenistanda döwlet gözegçiligindäki habar beriş serişdeleri helakçylikli ýagdaýlar barada maglumat bermeýärler. Bizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary täzelikleri hiç bir pätgelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Azatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Azatlyk radiosu ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.